Samba we söwüş sambasy boýunça Täjikistanda tamamlanan dünýä çempionatyna turganlarymyz baýrakly orunlary eýlediler. 10 döwletden 180 turganyň gatnaşan dünýä kubogy urunaky ýarışda turganlarymyz jemi 11 medali eýlemek başardylar. Olaň 4-üsi altyn, 3-üsi kümüş, 4-üsi bürünç medallardyr. Söwüş sambasy boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ulukçysy Ahmet Tangryberdiýew 58. Mare Travanyň sport mektebiniň tälimçi muallimi Isa Arslanow 64. Türkmenaba şäheriniň 1-nji orta mektebiniň tälimçi muallimi Medina Aýdogdyýewa 59. Çärji we Travanyň 4-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Ziwa Orunowa 65 kilogram agramlarda altyn medali munasip bolurlar. Söwüş sambasy boýunça Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň talebi Aminat Guwanzowa 50. Söwüş sunuty Milli Federasiýasynyň turgany Sanjarbek Awazberdiýew 64. Däne we Travanyň 3-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Gulzada Joraqulywa 72 kilogram agramlarda kümüş medali eýlediler. Söwüş sambasy boýunça Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň talebi Feydullah Akmamedow 74. İçeri işler ministerliginiň institutynyň talebi Abdulla Nazargelliýew 88. Samba boýunça Akbuda etrafynyň sport mektebiniň tälimçi muallimi Annegel Anafahedow 88. Türkmenaba şäheriniň 7-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Cemal Öwliýagulywa 65 kilogram agramlarda bürünç medal gazandylar. Turganlarymyzyň halkara ýarşlaryna baýrakly orunlary eýlemegi garaşsızlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyna öz bolşuly sowgatdyr.